Kardeşler, yaxşymysyňyz? Bugünkü video başlamazdan öň şeýle gyzykly we peýdaly videolaryň ýygy-ýygydan gelip durmak üçin şu kanala agza bolun, like koyun we tesbir ýazyň. Gelin onda başlaýyn. Bugünkü videomuz suw hakynda bolar. Bilşimiz ýaly häzir hawa gaty ysy we şol sebäpli de biziň ýeterlikli derejede suw içip durmagymyz gerek. Ula adamın bedeninin %60 götürme suwdan ibaratdyr. Çağlarınki ondanam köp. Geçen asrın 45-nji ýyllarynda geçirilen ilmi barlygy işleriniň netijesinde Amerikan alymy Mitchell we beýleki alymlar şeýle netije geldiler. Adamzadyň beyni we ýüregi %73 götürüm suwdan ibarat. Öýkenler bolsa %83 götürüm. Adamyň derisinden %63 götürme suwdan ibarat. Myşsalary we böwrekleriň %79 götürme. Hatda biziň süňklerimiziň hem %31 götürme suwdan ibaratdyr. Gelinginde bolsa suwuň biziň bedenimize nähili täsir edenligine syna delin. Birincisi, suw biziň iýen imitimizi siňdirmäge kömek eden tüýkülük suwuklugyny emele getirýär. Şeýtmek bilen biziň ähli görnüşdäki iýen imitlerimiz aňsatlyk bilen siňdirilýär. İkincisi, suw adam bedeniniň temperaturasyny kadalaşdyrýar. Ýagny biziň derilen wagtymyz bedenimizden çykýan suwuklugyň öwedini dolýar. We şol sanda da dem alan wagtymyzdaky içimize giden ysy we sowuk howany hem kadalaşdyrýar. Üçüncüsi, suw biziň boğunlarymyzyň, ýagny ähli süňklerimizi bilelikde tutýan ýerlerimiziň awtomatiki usulda ýaglanyp durmagyny öpçün edýär. Dördüncüsi, suw beden öýjükleriniň ösmegine, köpelmegine we ýaşamagyna mümkinçilik berýär. Beşincisi, suw beýnimiziň we oňurga iliklerimiziň amortizator hökmünde hem çykyş edýär. Altıncısı, suw kislorody bedenimiziň ähli ýerine ýetirmäge kömek edýär, ýagny bedenimiziň ähli ýerlerini alyp barmaga kömek edýär. Yedincisi, suw biziň ýeni imitlerimizi ýaşamak üçin zerur bolan komponentlere, ýagny böleklere bölýär we organlarymyza gerekli derejede paýlamaga kömek edýär. Sekizincisi, suw bedendäki artykma çapalary çykarmaga kömek edýär hemde peşewi arasalaýar. Dokuzyncysy, suw biziň beýnimize gormonlary we neurotransmitterleri öndürmäge kömek edýär. Ýagny biziň organizmimiz üçin zerur bolan her hil viruslara garşy görüşilýän gormonlaryň we beýlekleriň döremegine kömek edýär. We onunçysy bolsa, suw adam organyndaky mukozany we membranalary çygly saklaýar. Enha dostlar, görüşüňiz ýaly suw adam saglygy üçin ören wajyp zatdyr. Elbetde gereginden artyk maç içmek ziyanly bolup biler. Ýöne hökmany suratda ula adamlaryň her gün 3 litr, zenan maşgallaryň bolsa her gün 2 litr 200 gram suw içmesi gerek. Anha dostlar, şunuň bilen şu günkü videomyzyň hem soňuna geldik. Eger siz şu videony halan bolsaňyz, agza bolun, like basyň we tesbir ýazyň. Hem de dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.